Türkmenistan tarapyndan deportasiya edilmegi talap edilen Ahmet Jumadurdiýew Sankt-Peterburgda tutsak edildi. Memorial merkeziniň habaryna görä, duşanbe güni öýlen saat 12 töweregi türkmen raýaty Ahmet Jumadurdiýew Sankt-Peterburgda tutsak edildi. Jumadurdiýewiň pikiriçe, tutsak edilmeniň sebäpleriniň biri onuň döwletara gözlenýän sanawda bolmagy. Oňa bu barada prokuraturanyň işgäri geçiren soraw wagtyny aýdypdyr. Habarlara görä, Türkmenistanyň ýönetim hyzmatlary ony dini sebäplere görä gözläp başlapdyr. 2017-nji ýylda türkmen häkimetleri Jumadurdiýewi resmi däl dini topar bilen baglanşykly gözlenýän sanawda goýdy. Şol ýylyň dekabryna Sankt-Peterburgyň Pulkowa hawa menziline serhet gözegçiliginde tutsak edildi. Bir ýyldan soň Russiýanyň prokuraturasynyň ekstradisiýa edilmegine hiç ýyl sebäp tapmanlygy sebäpli boşadyldy. Türkmenistanyň Ahmediň uly dogany Arslan Jumadurdiýew dini ekstremizm bilen baglanşykly aýyplanyp 25 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 2021-nji ýylyň iýulynda Ahmet Estoniýadan gaçyp atalga soramak üçin Narva derýasynyň üstünden Russiýa-Estoniýa serhedinden bir kanun geçdi. Soň ol Russiýa iýerildi. Ony deportasiýa etmek we 2055-nji ýyla çenli Russiýa girmegini gadagan etmek barada karar kabul edilenden soň 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda bu adam daşary ýurt raýatlar üçin wagtlaýyn tutsakhanyda ýerleşdirildi. Dekabr aýynda Ýevrosud 39-njy düzgüni ulanyp Jumadurdiýewiň deportasiýa edilmegini togtatdy. Dün bolsa 25-nji ýanwarda akşam saat 7 töweregi Ahmet boşadyldy. Sankt-Peterburg we Leningrad sewtiniň içeri işler ministrliginiň baş müdürlüğiniň başlygyna hat iýeren şäher prokurorunyň karary bilen Ýewropanyň adam hukuklary boýunça kaziýetiniň kararyny şikayet işiniň çözülmegine çenli ýerine ýetirmeň zerurdygy görkezdi. Prokuraturanyň karary şeýle şertlerde Jumadurdiýewiň tutsaklykda saklanmagynyň bir kanunlygyny belleýär.